Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 25-nji fevralyna aksanyny. Saylawlar üçin dalaşgärleri hödürlemek işi tamamlandy. Türkmenistanyň Ýaponiýa bilim hyzmatdaşlygyny ösdürer. Halkara Zinanlar güni münasibetli pul bayraklary beriler. Türkmenistanyň sanly bilim olimpiadalar geçiriler ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Saylawlar üçin dalaşgärleri hödürlemek işi tamamlandy. Ýurdumyzda Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň vilayet etrap şäher halk maslahatlarynyň we geňeşleriň agzalarynyň şu ýylyň mart aýynyň soňky ýekşenmesinde geçiriljek saylawlar boýunça dalaşgärleri hödürlemek mösümi 2023-nji ýylyň 24-nji fevralyna tamamlandy. Türkmenistanyň Saylaw kodeksiniň 44-nji maddesyna laýyklykda dalaşgärleri hödürlemek işlerini Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy, Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasy, Türkmenistanyň Agrar Partiýasy, şeýle-de degişli Saylaw okruklarynyň çägine ýaşaýan raýatlar toparlar gatnaşdylar. Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň vilayet etrap şäher halk maslahatlarynyň we geňeşleriň agzalarynyň saylawlary boýunça döredilen saylaw okruklaryna münasip dalaşgärler hödürlenildi. Ähli saylaw okruklaryna bir orna bir näçe dalaşgär hödürlendi. Munyň özi bu saylawlaryň bäsişi esasyna geçjekdigini görkezýär. Türkmenistanyň Saylaw kodeksiniň 48-nji maddesyna laýyklykda degişli saylaw toparlary tarapyndan dalaşgärlere belli almak işleri 2023-nji ýylyň 1-nji martyna çenli dowam eder. Saylawlaryň öňü sirasyndaky çäreleriň geçirilişine milli seýinçiler we durly halkara düzümleriň ýürüýte çağırlan wekiller gözäwçilik ederler. Häzirki güneçene Demokratik Partiýadan, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň, Agrar Partiýadan, jemgyýetçilik guramalarynyň seýinçileriň 3000 ogulawy belli alındy. Olara tasdiklanan nusxadaky şahsiýetnamalar goşurly. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirjek konsertining Türkiýe döwletleriň guramasyndan wekiller saylawlara seýinç hökümde gatnaşmagy gyzyklanma bildirdiler. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirjek konsерtinden Türkiýe döwletleriň guramasyndan wekiller saylawlara seýinç hökümde gatnaşmagy gyzyklanma bildirdiler. Şeýle-hem Birleşen Milletler guramasyndan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça bürosundan daşary ýurtlaryň köpçüliklerine habar beriş terişdelerinden wekilleriň gelmegine garaşylýar. Türkmenistanyň Ýaponiýa bilim hyzmatdaşlygyny ösdürer. Türkmenistanyň Ýaponiýadaky elçisi Bayramow bilen Almy we Tehnologiýa hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Ýapon Assosiasiýasynyň Ýapon böleginiň ýollaşysy, Tokiýanyň Tehnologiýalar Institutynyň hormatly professory Konýamanyň arasynda duşuk geçirildi. Gepleşikleriň başynda ilim, bilim we tehnologiýa ugurlaryny Türkmen-Ýapon özara hereketleriniň oňyn depkine eýidigi bellenip geçirildi. Taraplar bilim ulgamynyň özara gatnaşyklaryň hasy işçileşdirilmeginiň zerurdygyny tadylar. Melim bolşýar Türkmen we Ýapon ýokary okuw mekdepleriniň arasynda netijeli hyzmatdaşlyk oňyn ýoly goýulandyr. Ýokary okuw mekdepleriň uğru boýunça gatnaşyklaryň ähli taraplaryny puhtalandyrylmagy maksady bilen taraplar mundan beýlekde bilelikdäki duşuklary we okuw maslahatlaryna işçen gatnaşmak babatyna alaşdylar. Halkara Zinanlar güni münasibetli pul bayraklary beriler. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň gülläp etmegine we özgertmeler amal aşyrmakda Zinanlarymyzyň bitirgen uly hyzmatlaryny watanymyza wepaly sagdyn we ruhulent nesiller terýelep ýetişdirýänliklerini nazar alyp, şeýle-hem ata-babalarymyzyň mehriban enelerimize we eziz uýalarymyza hormat goýmak barada asaly deplerini dowam etdirmek hem-de halkara Zinanlar güni münasibetli ýurdumyzyň aýal gyzlaryna pul sowgatlaryny bermek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-njy ýylyň 27-nji fevralyna çykaran kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti buyrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda ýetçiliginiň görnüşine garamazdan ähli kärhanalarda, idaralarda we guramalarda işleýän aýal gyzlary, pensiýa we döwlet kömek puluny alýan aýal gyzlary önümçülükden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we klinika ordinaturada okuyan aýal gyzlary Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky döwlet gullugy akademiýasynyň 2 okuw ýylyndan az bolmadyk möhletli okuwlarynyň digleýiji aýal gyzlaryna talip gelin gyzlary orta mekdeplerde okuyan we mektebeçe çağlar idaralaryna terýelenýän gyzlary 2023 ýylyň 1-6 mart aralygynda Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan halkara Zinanlar güni münasibetli 60 manat möçberde pul sowgatlaryny dawaraly ýagdaýda gowşurmak belenildi. Türkmenistanyň sanly bilim olimpiadalar geçiriler. Sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine geçirilmegi meýilleşdirilen sanly bilim olimpiadalary barada hasabat berildi. Watan habarlar gepleşigine bellenşýaly. Şu ýylyň 15-nji martynda Türkmen Döwlet Binägerlik Gurulşy Institutyny materiallaryň garşylygy
dersi boýunça 2-nji halkara açyk internet olimpiadasy 27 mart 1 aprel aralygynda Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň nazar mehanika dersi boýunça 2-nji açyk halkara olimpiadasyny 12-13 aprel aralygynda Döwlet Mehmet Azad adyny Türkmen Milli Dünya Diller Institutynyň ingliz tili dersi boýunça 2-nji halkara internet olimpiadasyny geçirmek teklip edilýär. Meýilleşdirilýän halkara internet olimpiadalaryna ýurdumyzyň talipleri bilen bir hatarda Ewraziýa döwletlerinden Demirgazyk we Günorta Amerika ýurtlaryndan şeýle hem dünýäniň beýleki sewitlerinden onlarça döwletlerden taliplerin gatnaşmagyna garaşylýar. Ine mehriban müştoklar ata watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz şeýle hem halkara howa gatnawlary açmak babatda işler geçirilýär. Türkmenistanda ilkinji gezek ýaşlaryň arasynda ylmy işler boýunça halkara beýleşige geçiriler. 2023-nji ýylda 3 million diýip nahal ekiler ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolan.